Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbagi li celali vechike ve li azimi sultanike. Elhamdülillahi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'ina senedina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. Ilahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, içerliňiz bile, dost-ýarlaryňyz bile, din, dünýä, ahyratyňyz abat bolup, Dünýe ahyr Allah Taala haýyr maksatlaryňyza ýetirsin. Elhamdülillah rahmat ýagyllar ýagyp du. Allah Zülcelal ýer ýurtlarymyza tamam musliminleň ýer ýurtlaryna, janlaryna, mallaryna bereket berip, mal-gara, ekerançylyk, Soňy haýyr bolup, yrsgalyňyz kän bolup, nury imanda güler ýüzleňiz solmasyn. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmet, janymyz, malymyz fedasy bolsun, Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam bir derman sözünde aýdýar, Innallaha azza we jelle tejawaze li an ummeti. Bir riwayatda-da tejawaze an ummeti al-hata we-nisyan we mastukrihu aleyh. Rawahu Ibn Maja wel Beyhaqi we gaýruhuma. Allah Taala Meniň ummatymdan Nebi Ekrem aýdýar. Allah Taala meniň ummatym ýalňyşanda şoň günäsini boýunlaryndan aýyrdy diýipdir. Ýalňyşyp bir iş etse, ämt bolmany, kast etmäni, ýörite şu bir işi etjek diýip edenak ýalňyşýar. We biride unutsa, türkmen unutdy diýýär, feramuş etdi, ýadyndan çykarýar. Ýadyndan çykarýar, soňram ýadyna düşýär. E, muny gör diýýär. Allah Taala meniň ummatyma Muhammet pygambaryň hormatyna meň ummatymdan bir ýalňyşany gaty tutjak däl, näme diýip ýalňyşýaň diýjek däl. Kän hökümleri ýeňil edipdir we birde unudanlaryny, ýadyndan çykaranlaryny. Ine, ynsanyň bir manasy, bir manasyna ozal aýtdyk. Ynsan onsdan gelýär. Höwürdeş gerek. Biri bilen gürrüňdeş bolýar, ugurdaş bolýar, sazyş edýär, alyşýar. Ynsan onsdan gelýär. Emma bir gijetki manasy ynsan Nesýandan gelýär. Ynsan feramuşkar diýdigi. Ynsan ýadyndan çykarýar diýdigi. Biz adam ogly biz undoýgan. Biz zehnimizden çykarýas käde. Bilýän zadymyzda hatda ýadyndan çykýar. Pahyr gowy adam. Allaýyn diýenak. Ýalan ýa hokga ýüreginde ýok. Jany bilen aýtýar, ýok diýýär. Gowy adam ha özi. Ol gowulyk bidereklige repti ýok zat. Ýadyndan çykarýar adam pahyr. Ýok diýýär, men göremak diýýär. Görüpdir, ýadyndan çykarypdyr. Ynsanyň bir manasy ýadyndan çykarýan bir mahluk diýdigi-de. Ynsan nesýan faramuşkardan gelýär diýipdirler. Jaa rajulun ilen nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi we sellem we kale ya Resulallah Araayte raculun minna yezbahu ve yensa en yusemmiye Nebiýi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ýanyna bir adam gelipdir. Bize käde malyň damagyny çalamyzda Bismillah diýmek ýadymyzdan çykýar diýipdir. Malyň damagyny çalamyzdan soň, he, Bismillah aýtmandyrys diýip, oňam şeý diýäs diýipdir. Nähili bolar bu diýipdir. Bismillah aýtmak ýadymyzdan çyk, malyň damagyny çalsa bir musulman adam. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ismullahi azza we jelle ala kulli muslim. Rawahul Beýhaki. Malyň halaljakdyr diýipdir. Bismillah her musulmanyň kalbynda bar diýipdir. Dili bilen ýadyndan çykany bilen mal haram bolmaýar diýipdir. Ismullahi azza we jelle ala kulli imrain. Her musulmanyň ýüreginde Allaň ady bar diýipdir. Her musulmanyň ýüreginde Bismillah bar diýipdir. Diline diline gelmek ýadyndan çykany bilen, unudany bilen mal haram bolmaýar diýipdir. Halaljak mal diýipdir, iýiň diýipdir. Damagyny çalan musulman bolandan soňra hala zenana bolsun, hala erkek adam bolsun. Damagyny çalan hala zenana bolsun, hala erkek adam bolsun. Musulmanyň ýüreginde Allah bar diýipdir. Ol unudallygy zerer bermeýär diýipdir. Imam Agzam Abu Hanife radıyallahu anh Biziň mezhep başymyz. Halal haram meselede Ummatyň içinde iň öwe düşen beýik imam. Imam Ebu Hanife bir mesele aýdýar. Wal musafir iza nasiya al-ma'a fi rahlihi fetayemmama wa salla thumma zakara al-ma'a lam yu'idha. Fima iza wada'ahu bi nafsihi aw wada'ahu ghayruhu bi amrihi wa zakarahu fil waqt wa ba'dahu sawa kaza fil hidayah. Älem jahan Hanefi mezhepde bir okulýan kitap bar. Tamam türkmenler bolsun, beýleki Hanefi mezhepli bolsun. Hidaýe diýen bir derman kitap bar. Fiqh Hanefide düzülen. Imam Agzamyň şonda hökmünde aýdýar. Bir adam şäherden daşarda bolsa, Maşynynda hamana biz öz şu mahalka görä sanduga gabynda suwda bada bolsa dähret synjadan çürim. Suwda özi goýupdyr diýe. Ýa-da dostuna ýa içerisine özi haý suwda goý ha diýipdir. Hala gezmäne gidipdir, ýa musafirata barýar, şäheriň daşynda-da. Özi suw goýupdyr. Ýa-da içerisine ýa dostuna aýdypdyr, maşynda suw goý diýipdir, ulagda suw goý diýipdir. Oňam namaz wagt bolýar. Namaz wagty bolanda suw maşynda goýanlygyny unutýar. Ýa dostuna içerisine suw goý diýenligini unutýar. Teýemmüm etýär, namaz okaýar. Iki elini ýere urup, Bismillah aýtýar, iki elini ýüz ýere urup ýüzüne çekip, iki elini ýere urup iki eline çekip namazyny okaýar. Öýle namaz dahmana. Namaz okap bolýar. Wagt-da kän ýene mamana 2 sagat wagt bar öýle namazyň wagty çykmaga ýa 1 sagat wagt bar. Hom maşynyny açyp görýär, görse suw bar, o özi goýupdyr şo suwy. Ýa-da namaz okyp boldy, salam berdi, ýadyna düşýär maşynda suw bardygy. Imam Ebu Hanife aýdýar, Çün insan feramuşkar, insan ýadyndan çykarýan bir mahluk, suw alyp, dehret kylyp, namazyny gaýtalap ýörmesin diýýär. Namazy Allaň dergasynda inşallah kabuldyr diýýär. Ynsan feramuşkar, ynsan unutýar-da diýýär. Namazyny gaýtalap ýörmesin diýýär. Ýogsa wagt kän ahim, dähret kylyp okysa, 50 reket okymana nefil okyjak bolsa ikindä wagt bar, gaýtalap ýörmesin diýýär. Dinimiz şi Gönenen musulman doganlar, Allah hemmäňizi gönenenlerden etsin. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Men ummatymdan unutsa, ýadyndan çykarsa, günäsini aýyrly diýipdir. Ýalňyşsa, ýalňyşsa näme, unutsa, ýadyndan çykarsa näme? Ýadyndan çykarsa belli, ýalňyşsany inşallah işte ony açyklarys. We şu gürrüňle näme diýip şun unutmadan aýdylypdy? Näme diýip şun ýatdan çykarmadan aýdylypdy? Näme diýip ýalňyşmadan aýdylypdy? Hazreti Adam atamyzyň gürrüňinde inşallah ahyrragynda geler. Bu gudrat gürrüňler şu aýdyljak gürrüňiň derman mukaddemasy ewatyda. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Men nesiye we huwe saim fe ekele ew şeribe felyutimme sawmehu fe innema at'amahu Allahu teala we sekah. Rawahul Buhari. Bir adam agzy bekli bolsa, Araza tutan bolsa, hala Rejep aýda bolsun, başga aýlarda bolsun, hala Remezan aýda bolsun. Agzy bekliligi ýadyndan çykýar. Ertir namazyny okapdyr, gün dogupdyr, gyşarypdyr, dokuzda turyp, sopana ertirlik çaý içse, Saçak ýygnandan soňam, E, men arazadyryn diýse, agzyny açmasyn, agzy beklidir. Oňa türkmen aýdýar, Allaň myhmany boldy diýýär. Nebi Ekrem aýdypdyr. Allah oňa tagam berdi, suw berdi. Agzyny açmasyn diýipdir. Ýadyndan çykardy, unutdy diýipdir, hokmy ýok diýipdir. Allah Tagalaň myhmany boldy diýipdir. We fi rawaýat Tirmizi fe innema huwa rizkun razakahu Allahu azza we jelle. Ol Allaň beren yrsgaly boldy diýipdir. Unutdy, ýadyndan çykartdy aradadyr. Inna rajulan jaa Aba Hureyra radiyallahu taala an. Bir adam Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sahabasy şägirdiniň ýanyna Abu Hureýräň ýanyna gelipdir. Hazreti Abu Hureýre razyýallahu taala an. Manasyny aýdaýyn. Men-ä diýipdir, araza tutdum diýipdir. Agzym bekli bolup, om ertir turamda ertirlik Ertir turamda agzy bekildi Sekiz-dokuz goşluk wagtda haý saçagy ýazyp ertirlik iýipdirin diýipdir. Hazreti Abu Hureyre razyýallahu taala anh aýdypdyr. Gala la ba'sa. Allahu taala at'amaka we sakaka. Işgal ýok diýipdir, agzyň bekli boldy. Agzyň açylmaýar, Allah saňa yrsgal berdi diýipdir. Ol adam aýdypdyr, ýok diýipdir, häzir soragymyň yzy bar diýipdir. Häý, soragyň yzy näme diýipdir. Ol aýdypdyr, Summa dahaltu ala insanin ahar, fenesitu fataimtu we şeribtu. Öýde özüm sopany iýdim, ertirlik iýdim diýipdir. Oňa bir dostumyň salamyna bardym, öýlärräk bolupdyr. Saçak ýazdy diýipdir. Ondan ne iýipdirin diýipdir. Onun naharyny iýipdirin, suwuny içipdirin. Iýemden soňra muny görsen men arazam içdim diýip ýadyma düşdi diýipdir. Hazreti Abu Hureyre aýdypdyr. La ba'sa Allahu at'amaka we sakaka diýipdir. Ýok, işgali ýok, Allahyň myhmany bolupsyň diýipdir. Ýok, häzir men soragymyň yzy bar diýipdir ýaňky adam. Thumma dakhaltu ala insanin akhara fenesitu wa ta'imtu. Ikindirräk biriniň öýüne bardym, saçak ýazdy, aradygym ýadymdan çykypdyr, ondan diýipdirin diýipdir. Hazreti Abu Hureyre radıyallahu anh aýdypdyr. Ente insanun lem tuawidus sawme. Bä diýipdir. Araza tutmany öwrenişmänsiňmi näme sen diýipdir. Ente insanun lem tuawidus sawme. Agzyňa açylanak diýipdir. Ýöne araza nämedigini bilýäň dämi diýipdir. Ertden agşama çenli saklanmaly diýipdir. Aradan aka Allah yrsgal beripdir, iýipsin diýipdir. Agzyň-da açylmaýar diýipdir. Ynsanyň unutýanlygy barada. Ynsan feramuş edip ýadyndan çykarsa, bu ummeti islamyda ummeti islamyda Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň hormatyna ýalňyşsa, ýadyndan çykarsa, Allah agyr tutmaýar, kyn tutmaýar-da. Eý gülala jawan dostlar! Elhamdülillah, şeý mübärek mesjitde niçe-ha bar, kän aýdylýar we kän aýdylandyr. Şi günä ýörite yzynda gezmeseň Allaň gapysy açyk diýip. Bir adamma päli harap, niýeti harap. Öz bernamasy biderek. Emma bir adamma pahyr ýalňyşýar. E, niýetinde bir bir günählikleri ýok, ýadyndan çykarýar. Unutýar. Hamana bäş wagt namazyny okap başlapdyr. Ýene-de aýdýan gülala edep bilen diňläp durarlar. We zebt bolup dur, soňram başga ýurtlarda, başga ýerde eşidýärler. Din gürrüňi haşy. Din asyl gürrüňlerinden, mana gürrüňlerinden haşy. Meselen bir jawan oglan namazy täze başlapdyr. Kazalaryny başlapdyr, namazyny başlapdyr. Ýa iş başynda, ýa bazar başynda. Bükülli ýadyndan çykarypdyr, öýle namaz okymandyr, ikindi çekilende ýadyna düşýär, öýlesini okymandyr. Mübärek Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň derman aýdan sözi bar. Fel yusalliha iza zekaraha. Ýadyna düşdi barakana okysyn diýipdir. Zyr undypdyr, zyr ýadyndan çykarypdyr we Allah-da şony tutmaýar diýipdir. Ýadyna düşdi dehret kylyp okysyn diýipdir. We Allah-da şony tutmaýar diýipdir. Fel yusalliha iza zekaraha. Ýadyna düşdi okysyn diýipdir. We Allah-da şony tutmaýar diýipdir. Diniň gürrüňi şi. Ýalňyşanyňy mana ýazyp, günde bir gözläp görüp, gözüňden bir zat aksa aglamaly zat. Gözden akmasa-da ýürek bagryň ezmeli zat. O-da näme? Şu adamyň päli salym bolsa, niýeti harap bolmasa, ýalňyşanlaryny Allah geçýär-de. Ibn Nahat bir beýik diniň bir giňeşligi. Unudanlaryň geçirilýär-de. Muny-da gazyň ýanyna baryp, ýa alymyň ýanyna baryp, ýa ustadyň ýanyna baryp, men ýalňyşdym diýeniň, ol ýalňyşmadym ýa unutdym diýeniň ol manasy ýok. Ol özüň menen Allaň arasynda. Oň gürrüňini inşallah bir mana gürrüň men açyklap aýdaryn hyzmatyňyza. Ol özüň menen Allaň arasynda. Ýa men o ýadymdan çykarypdyryn, men unudupdyryn diýip dostlaryň arasynda, saçagyň arasynda agzamaly zat däl. Ýekede ýa üýşmelekde, ýa işläp beren ýeriňde, ýa şu gürrüňleri diňläp eşidip durkaň, Allany ýada salyp özüň menen Allaň arasynda bolmaly ýagdaýyňda. Diňläýliň beýik sahabalaň biri Nebiýe Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman namasyny Mesriň padyşasy bolan Mukawgys Mukawgysa äkiden sahaba. Ýok, mundan beýikräk bir dereje. Bedir jeňinde mert bolup, kafirler bilen çalşyp urşan sahaba. Hazreti sahabeýi buzurgywar Hazreti Hatib razyýallahu taala anh bir uly ýalňyş iş edýär. Göreýli Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam muňa näme diýär. Bir uly ýalňyş iş edýär. Göreýli Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam näme diýýär? E, sahabalaryň gürrüňinde bir ýalňyş gürrüň. Tamam taryh kitaplarda barda. Ýok, tamam siret kitaplarda barda. Ýo sahabalaň gürrüňinden agzamalym mun märekäň içinde. Din gürrüňi, sahabalaň gürrüňi diýme, Hazreti atamyz Adamyň gürrüňi aýdyljak işde. Ýaňy Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň gürrüňini aýtdyk-da. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, unutsaň ýa ýalňyşsaň, iştiba etseň, ýalňyşsaň, ýalňyş diýerler-de belli bir zat. Gastynda amt ýok, bilişilji bir iş edeýin diýip ýok, ýalňyşýar ýöne. Hazreti Hatip 42, 43 ýaşynda sahabamyş. Jowanlygy bişip, indi bişenden kyrkda akyl jem bolar diýýär. Akyly jem bolandan iki ýyl, üç ýyl geçenden soňra. Hazreti sahabe, Hazreti Hatip Allah ondan razy bolup, Allah oňa jenneti firdews bersin. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Uly jemaat bolup, indi basymlykda Mekgeýi Mükerremäni feth ederis diýip, niýetine, owadan, mübärek niýetine alandan soňra, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam doga edýär, Hudaýa Mekgeýi Mükerremäň adamlary meň ogranymy eşitmesin, bilmesin diýýär. Bu gürrüň ozal Sire-i Mübarekede geçdi. Emma Hatip Medine-i Münewwerede indi eden uly ýalňyş işi. Bir kiçijik kagyza nama ýazýar. Namada şuny ýazypdyr. Inne Rasulallahi sallallahu aleyhi we sellem kad tewejjehe ileykum bi jeýşin kesseýl we uqsimu billahi azza we jelle lew sara ileykum wahdehu lenasarahu Allahu azza we jelle aleykum fe innehu tebarek we teala munjizun lehu ma waade. Namada şuny ýazypdyr. Eý Mekgäň adamlary! Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam akar sil ýaly bolup size gaşyn ugrajakdan öz hesabyňyzy çekseňiz diýdigi-de. Indi aýtmalyläden-de. Bir sahaba kafirlere näjere name ýazmaly? Kamyl açyklanar inşallah. Akar sil ýanak bolup size gaşyn ugrajakdan diýipdir. Emma Allah bilen and içýän diýipdir. Ýekeje özi ugrasa-da Mekgäni açar diýipdir. Şon Allah Züljelal oň arkasy diýipdir. Namany bir zenanaga beripdir. Şuny Mekgeýi Mükerremä ýetirseň saňa ulakan halat jaýza berjek diýipdir. Ol zenana-da namany kellesinde goýup, saçyny şol namaň daşyndan örüp, biri muny sermelese-de, baksa-da, gözlese-de tapmaz ýanak, saçynyň içinde, örügli saçynyň içinde goýupdyr namany. O zenana-da diýä münüp ugrapdyr-da. We ata Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem el haberu mines semai. Allah Zülcelal wahy edipdir. Eý Rasulallah, seň sahabaň Hatip Mekgeýi Mükerremäň kafirlerine name ýazyp iberdi, bir zenanadan ýollady, öňüne geç diýipdir. Allahy Zülcelaldan wahyý gelipdir. Allahy Zülcelaldan wahyý gelipdir. Allahdan ogryn iş edip bolanakda. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Murtaza Ali radıyallahu anh we Hazreti Zubeýr razyýallahu anh ikisini çagyrypdyr. Bir rowaýatda Hazreti Mikdad razyýallahu anh üçüsini çagyrypdyr. Gidersiňiz diýipdir. Medine-i Münewwereden 20-25 kilometr daşlykda Hah diýen bir bustan bardyr, şoňa ýetersiňiz diýipdir. Arada barýandyr bir zenana, şo zenanada-da bir nama bardyr, Şo zenanadan alyp-da namany getiriň diýipdir. Edrike ýetiň diýipdir. Ikisi barypdyrlar we zenanany tutupdyrlar. Öwne geçipdirler. Oham zenanak düş diýipdirler. Oham Muň ýüküni, kiplerini gözläpdirler, tapmandyrlar. Hazreti Şir Ali Murtaza razyýallahu anh aýdypdyr, Inni ahlifu billahi azza we jelle ma kezebe Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Allah bilen and içýän Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň sözi dogrudyr, ýalany bolmaz diýipdir. Eý orkajy çykar name ýerede-de bolsa diýipdir. Allah Taadan habar geldi Nebi Ekreme we Nebi Ekrem aleyhissalam-da bize aýtdy sende name bolmaly diýipdir. Ýa çykar diýipdir, ýogsa-da bir ýol bilen saňa barýas, çykarýas diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam ýalan aýdmaýar diýipdir. Aham ýaňky zenany görse bula çyny bilen aňryňyz baksaňyz diýipdir. Aňyrsyny bakypdyrlar, saçynyň örümini çözüp namany çykaryp beripdir-de. We bu namany Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň mübärek huzuryna täwil beripdirler. O hem okulsa görse ýaňky gürrüňler bar. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Sahabe Hatib radıyallahu taala anhuny çagyrypdyr. Aýdypdyr, Ýa Hatib, ma hamalaka ala hada? Eý, sahabam Hatib, näme diýip bir iş etdiň diýipdir. Fekale radiyallahu taala anh. Hazreti Hatib aýdypdyr, Ýa Rasulallah, Ema wallah inni lemu'minun billahi taala we rasulih. Ma gaýýartu we la beddeltu. Welakinneni kuntu imra'an leýse li fil kawmi min aslin we la aşira. We kana li beýne azhurihim weledun we ehl. Fesana'tuhum aleyhim. We lem ef'alhu irtidadan an dini we la rizan bil kufri ba'del islam ya Rasulallah. Ya Rasulallah, Allah bilen and içýän men musulman diýipdir. Men Allaha we Resulullaha imanym bar, ýalňyşdym diýipdir. Ýolumy üýtgedemak diýipdir. Ýoldan çykamak diýipdir. Imanym kämil diýipdir. Muny ýalňyşan ýerimde şu boldy, Mekge-i Mükerremede kafirleň arasynda meň oglan-uşagym bar diýipdir. Mende başga ýerden göçüp gelen diýipdir. Mekgede meň başga garyndaşym ýok, bulara arka bolar ýaly. Name ýazdym, hä mundan name geldi, hiý bolmasa muň oglan-uşagyna degip bolmaz diýip, kelläme gelen ýalňyş pikir boldy, mende name ýazadym diýipdir. We lem ef'alhu irtidadan an dini we la rizan bil kufri ba'del islam. Allah bilen ant bolsun dinden çykyp, kafirlige girip, kafirlige razy bolup bil işi edemak men diýipdir. Ýüregimde iman kämil diýipdir. Fekale aleýhissalatu wessalam, Eý jemaat, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam näme diýen bolsa gowy. Ama innehu kad sadakakum. Bir bende dogryny aýdýar, ýalan aýdanak pat ýalňyşypdyr diýipdir. Ama innehu kad sadakakum. Ama innehu kad sadakakum. Dogryny aýdýar, ýalňyşypdyr da diýipdir. Afu diýipdir. Allaň ýanynda-da afu inşallah diýipdir. Ýalňyşdy da diýipdir. Ine maňa diýýärler insan ýalňyşýar. Hiç gürrüň öwüniň ýüzüniň aýby-da ýok. Bir adam aýby bar diýse-de taryh kitaplarda tamam sebit şo döwürjüňde. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ýogsa sahabalaryň biri-de aýdypdyr gapdandan. Şaýat dinden öwrülen bolsun diýipdir. Bu dogry aýdýar diýipdir. Ýalňyşdy diýipdir. Jeňi Bedirde bardy, Bedir savaşynda bardy diýipdir. Bedir savaşyndaky adamlara dagy Allah aýtdy, öňki soňky günäleriňizi geçdim diýmeýärmi diýipdir. Ýalňyşdy tamam boldy, gürrüň galsyn diýipdir. Ine maňa diýýärler ýalňyşmak. Kastynda, niýetinde dine zerer bermek ýok. Kastynda, pälinde günä iş edeýin diýip asyl ýok. Ýöne bir ýalňyşyp bir iş edýär, bilen boýun özüňkini dogrulajak bolup çäbelenmeýär. Derrew ýalňyşapdyryn men diýip Allaň gapysyna ýykylýar. Hudaýa meni bagyşla diýýär. Eşdensiňiz ozal näçe gaýtar aýdyldy. Araplaň içinde. Hatam Taýy diýip biri geçipdir, kän sahylyk etipdir-de. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamdan aýdypdyrlar, şoň haly näjere bolar diýipdirler-de. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, bilýäňizmi diýipdir, ömründe birje gezek Hudaýa meni bagyşla diýip aýtmady şol adam diýipdir. Birje gaýta Rabbigfirli hatiýati diýmedi diýipdir. Hudaýa meni bagyşla diýip aýtmady ömründe bir gaýtar diýipdir. Niýetiň salym bolmak, Hamunki adam päli dogry bolup, ýalňyşýa ýöne, ýa unutýa, Allahyň ýanynda ýol uly açykda. Ine bu bir derman gürrüňler, ýok, derman ylymlar. Diniň bir ulukan gürrüňi. Birniçe ulamalar aýdypdyr, Şu ýaňky pygambarymyzyň sözi bar, Ummatymdan ýalňyşan günäsi geçildi, unudallygy günäsi geçildi diýe. Şoňa nisful ylm diýipdirler. Din ylmynyň ýarsy şunuň içinde diýipdirler. Nisful ylm diýipdirler. Din ylmynyň ýarsy şunuň içinde diýipdirler. Adam iki, iki forum günä edýär-de, ýa bilgeşilje, ýa ýalňyşýar. Ýa bilgeşilje, ýa unutýar. Ýalňyş bilen unudy beýläk geçirildi. Indi bu gürrüňler näme üçin aýdyldy? Hazreti atamyz Adam aleýhissalamyň gürrüňine geleýliň. Gysgaja gürrüň, şo gürrüňe hem ylym bolsun, hem Allah berdiginden bir dersler, manaly Hyzmatyňyza ýetirildi-de. Bu gürrüňde Tirmizi rowaýat edýär, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman agzyndan çykan gürrüň. Allahy Züljelal atamyz Adam, atamyz Adam ala nebina we aleýhissalatu wessalamy halk edende Tamam öwladyny kyýamata çeli sizler bizler-de bar şoň içinde. Hemmesini bir kökezipdir. Hezreti atamyz Adama. Fakale ýa Rabbi men haula. Atamyz Adam aýdypdyr. Bi beýle adamlar kim diýipdir. Kale celle we ala haulai zürriýetuke. Seň öwlatlaň, seň nesilleň şular diýipdir. Atamyz Hezreti Adam gözläpdir. Her adamyň iki gözüniň arasynda ýalpyldap duran nury bar. Bu bir topar adamlaryň nury kän. Bular kim diýipdir. Bular pygamberler diýipdir. Ohm atamyz Hezreti Adamyň gözüne Hezreti Dawut düşüpdir. Eý Rabbi men hada? Şi kim diýipdir. Allah Azze Jelal aýdypdyr, Bi seň nesliňden soňurraklarda geljek Dawut pygamber bu diýipdir. Rabbi kem ja'alte umrahu? Eý eýäm Allah, şyň näçe ömri boljak diýipdir. Gala Azze we Jelle sittine sene, 60 ýaşajak diýipdir. Eý Rabbi, zidhu min umri arba'ine sene. Eý Rabbim, eýäm senden dileýän, meň ömrümden 40 ýyl şoňa ber, 100 ýaşasyn şu diýipdir. Eý Rabbi, zidhu min umri arba'ine sene. Senden dileýän, maňa 1000 ýaş berjek, meň 40 ýaşym şoňa ber diýipdir. Allah Zülcelal kabul etipdir. Hezreti atamyz Adam 960 ýaşajak we Hezreti Dawud 100 ýaşajak. Felemma qudiya umru Adam ja'ahu melekul maut. Atamyz Hezreti Adamyň ömri tamam bolupdyr. We hemmämiziň de ömrümiz basymlykda we Allahyň aýdan wagtynda tamam boljak. We hemmämiz Allahy Züljelalyň gapysyna gaşyn ýeke-ýeke barmaly. Atamyz hezreti Adam ömrüniň ahyry gelipdir. Yzraýyl pereşde gelipdir janyny almaga. Hezreti atamyz Adam aýdypdyr, Ewelem ýebka min umri erbaine sene, erbaune sene. Näme geldiň diýipdir, salama geldiňmi diýipdir. Ýok, janyňy almana geldim diýipdir. Atamyz Adam aýdypdyr, Hany meň ýene 40 ýyl ýaşym baki diýipdir. Onda 40 ýyl diýipdir, Hezreti Dawut ogluňa bermediňmi diýipdir. Ýadymdan çykypdyr meň diýipdir. Unudupdyryn diýipdir. Fereştelere şahadet goýuldy diýipdir. Şahat gerek diýilýän gürrüňde. Ferişdeler şahit edildi diýipdir. Fejehede Adem fejehedet zürriýetuhu we nesiye Adem fenesiyet zürriýetuhu we hati'a Adem fehati'at zürriýetuhu Rawahu Tirmizi. Atamyz Adam indi Nebi Ekrem aleyhisselam aýtýar pygamberimiz. Adam ata şu tada ýalňyşdy, ýadyndan çykardy. Adam ogly ýadyndan çykarýar da diýipdir. Atamyz Adam ýalňyşdy. E, men meger ömrümden berdimmi diýdi. Ohm öwlady-da şeýle bolýan ýagdaýy bolýar-da diýipdir. Ine şu gürrüňden çürim bir derman ylymlar boldy, hyzmatyňyza ýetirildi. Inşallah indiki heftede atamyz hezreti Adamyň beýleki yzyndan alyp gitmeli gürrüňleri Allah berdiginden hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham üç kul inşallah. Bir Alham üç kul huwallah okyp, il-gün watanymyza we musulmanlara doga edeýliň. Jergelandan myhman doganymyz Allanazar ahunjan damylla doga eder. Ilahi amin. Bir neçe hatmy Kurany Kerimler, hatmy tahliller, Mübärek surelerden okapdyrlar. Maryzlamyz bar diýipdirler, müşkillemiz bar diýipdirler. Hajy ahun namylla hemmesine doga et biz amin diýeýli. Amin ýa sultanal alamin. Amin ýa zel arşil azim. Amin ýa mujibad dawat. Iman emniýet ýöräp dursun jan Hudaý. Ilahi amin. Nygmat bolçulyk, ýürek giňlik ýöräp dursun. Ilahi amin. Maryzlara kuwwat, gözleýänlere kuwwat ýöräp dursun. Amin ýa Sultan. Amin ýa Zel Arşil Azim. Amin ýa Zel Jelali wal Ikram. Amin ýa mujibed dawat. Amin ýa erhamer rahimin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ýa Sultan. Ilahi amin. Birahmetike ýa erhamer rahimin.